Salam gadyrdan iyilleşler we mähriban iman naqy doganlarym. Siziň baryňyzda Rabbimiziň bereketlerini, diňçligini we şatlygyny Rabbimiz Hudaýymyzdan dilek edýärin. Biziň dogrulyk ýoly gepleşigimizi görüp, bular arkaly Rabbiň hakykatlaryny öwrenip bilýänsiňiz diýip umyd edýärin. Eger sizde soraglaryňyz ýa-da pikirleriňiz bilen biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, ýa-da nähilleri mätäşligiňiz üçin dilek doga etmemizi isleseňiz, biziň bilen ine şu ekranda görýän habarlaşma ýollary bilen habarlaşyň. Bugünkü gepleşigimizde men siziň bilen Ýahýanyň hoş habary 17-nji babdan öwrenmege dowam etmek isleýän. Geçen gepleşiklerimizde öwrenişimiz ýaly Ýahýa 17-nji babda İsa Mesih Rabbimiziň eden dogasy beýan edilen. İsa Mesihiň resullary we şägirdleri üçin Mesihiň Ata Hudaýa eden dogasyny eşitmek nähili ýakymly bolanlar. Mesihiň eden dogasyna onuň dünýäge gelmeginiň maksadyny, özüne iman edenler üçin edýän çuňur aladasyny, olara bolan söýgüsini görsek bolýar. Bu dogasyna İsa Mesih'e iman edenler barada hem käbir hakykatlary öwrenýäris. Geçen gepleşigimizde biz İsa Mesih'in dogasyna özü barada eden dogasyny 1-nji aýatdan 6-njy aýata çenli öwrenip geçipdik. Bugün biz İsa Mesih'i görüp iman edenler we olaryň şaýatlygy arkaly soňra iman etjekler üçin eden dogasyny öwrenmege dowam ederiz. Siz özüňiz üçin doga etmeklerini isläp başga adamlardan sorap gördüňizmi? Bilşimiz ýaly adamlar özlerinden aýratyn ýa-da beýik bolanlardan pata almak isleýärler. Ýa-da şol adamlaryň doga dileglerini ýatlanmak isleýärler. Hatta käbir adamlar pul ýa-da emlägini sarp edip özleri üçin dilek doga edip bermeklerini başgalardan soraýarlar. Elbetde birek üçin dilek doga etmemiz gowy zat. Emma dünýäni yaradan, gudratly, baky Hudaýyň sağ tarapynda oturan halaskär we Rabbimiz İsa Mesihiň biziň üçin doga dilek etmegi hemmesinden hem wajibidir. İsa Mesih özüne iman edenler üçin eden dogasyna ine şeýledi: "Dünýäden özüme beren adamlaryňa seniň adyňy aýan etdim. Olar seninkidir we sen olary maňa berdiň. Olar seniň sözüňi berja etdiler. Inni olar maňa beren ähli zadynyň sennendigini bilýärler. Çünki maňa aýdan sözleriňi men olara ýetirdim. Olar sözleriňi kabul edip meniň hakykatdanna senden gelendigimi bildiler. Meni seniň iýerendiňe iman etdiler." Ilki bilen İsa Mesih öz dogasyna özüne iman edenlere Älim jahany yaradan yeketek bir var Hudaýy tanadanlygyny aýdýar. Hakykatdan hem İsa Mesih'i tanap, iman edip kabul etmek arkaly biz hak Hudaýy bilip bilýäris we Hudaýy kabul edýäris. Bu sebäpden İsa Mesih şägirdlerine öňrek hem şeýle diýipdi: "Meni çyndan tanasaňyz, Atamy da tanarsyňyz. Inni onu tanaýarsyňyz, onu gördüňiz" diýdi. Filip ona şägirdleriniň biri: "Agam, Atany bize görket, bize şol yeterlik" diýdi. İsa ona şeýle diýdi: "Ey Filip, men siziň bilen şeýle köp wagt bolsamna, meni tanamadyňmy? Meni gören Atany da görenler. Seniň Atany bize görköz diýmäň näme? Meniň Atadadygma? Atanyň hem mennedigine sen iman etmeýärsiňmi? Size aýdýan sözlerimi men öz özümden aýtmaýaryn. Tersine menne ýaşaýan Atam men arkaly öz işlerini edýär." Her bir İsa Mesih'e iman eden Hudaý tarapyndan saýlanyp merhemet tapan biridir. Yaradan Hudaýyň huzuruna merhemet tapan, ol tarapyndan saýlanyp seçilip İsa Mesih'teki ajaýyp gutuluş bilen halas bolmak nähili batlylykdyr. Her bir İsa Mesih arkaly iman eden ve gelecekte hem iman etjek adamlaryň bary Hudaýyň merhemet eden adamlarydyr. Olaryň kalbyna iman oýanlaryp
İsa Mesih'e gelmekleri üçün mukaddes ruh arkalı ilki bilen hareket eden Hudaýyň özüdür. Bu yerde hem biz Hudaýyň ajaýyp üçbirlik tebigatyna bilelikde, mukaddes birlikde işleýändigini görýäris. Ata Hudaý ozaldan başlap merhemeti bilen iman etçekleri saylady ve oğlu, ýagny baky gudratly sözü bolan İsa Mesih'i olara berdi. Mukaddes ruh wagty gelip olaryň kalbyna iman oýandyrdy. Ve İsa Mesih bolsa haçta mukaddes ganyny dökmek arkaly olary halas edip özüne degişletdi. Bu ajaýyp gutuluşy biz gazanmadyk. Muny bize Hudaýyň özü, merhemeti we söýgüsi netijesinde İsa Mesih'in bizim üçin haçta janyny bermek arkaly gazandyrdy. Soňra bolsa özüne iman edenlere İsa Mesih Hudaýyň kimdigini, onuň häsiýetlerini, söýgüsini, merhemetini aýan etdi. Şonuň üçin İsa Mesih seniň adyny aýan etdim diýe. Biriniň adyny aýan etmek diýmek, kimdir birini tanıştırmak, ýagny onuň häsiýetlerini, kimdigini aýan etmekdir. Ýagny İsa Mesih Hudaý bilen bir bolan Rebdig üçin yer yüzüne insan keşfine gelip Hudaýy bize tanatdy. Ýagny Reb İsa'nın durmuşyny öwrenip biz Hudaýyň kimdigini bilip bilýäris. Elbette İsa Mesih gelýänçe hem Hudaý dürli ýollar bilen peýgamberler arkaly hem özüniň kimdigini aýan edip gelipdi. Emma İsa Mesih'te Hudaý muny bize dolulugyna aýan edýär. Ýadyňyzda bolsa Hudaý Musa peýgambere özüniň mendirin diýen adyny aýan edipdi. Musa peýgambere Hudaý özüni ilkinji gedek aýan edenne Musa Hudaýa: "Eger men Israillaryň ýanyna baryp, meni siziň ýanyňyza ata-babalaryňyzyň Hudaýy iýberdi diýsem, olar hem onuň ady näme diýip sorasalar, men olara näme jogap bereýin?" diýdi. Hudaý Musa: mendirin. Israillaryň ýanyna baryp, siziň ýanyňyza mendirin iýberdi diýip aýt, diýdi. Hudaý bu mendirin diýen ady bilen özüniň bar bolan biri var, gudraty güýçli Hudaýdygyny Musa aýan etdi. Ve bu arkaly Israil halkyna özüni görkezdi. Bu gudratly, beýik, men bar bolan mendirin diýen Hudaýa Israil halky gönü ýakynlaşyp bilen okdy. Çünki mukaddes bolan Hudaýa günäli adamlar diňe mukaddes ibadathananyň düzgünleri we ruhanlar arkaly ýakynlaşyp bilýärdiler. Emma 2000 ýyl mundan öň Hudaý özüni insanlara İsa Mesih arkaly aýan etdi. Bu wagt Hudaýyň özü insan keşfine girip geldi we bize ýakynlaşdy. İsa Mesih özüniň şol Musa aýan eden Rebdigini bize has ýakyn bolan ýol bilen görkezdi. İsa Mesih hem mendirin diýen adyny Hudaýyň bize aýan etdi. Yahyanyň hoş habaryna öwrenişimi diýäli. İsa Mesih özüniň şol mendirin diýen Hudaýdygyny ine bu sözlerini aýan edipdi. İsa Mesih şeýle diýipdi: "Ýaşaýyş çöregi mendirin, dirilik suwu mendirin, ýol, hakykat we ýaşaýyş mendirin, gowy çopan mendirin, gutuluş gapysy mendirin, dynçlyk mendirin, diriliş mendirin." Ýagny biziň her birimiziň ähli mätäşliklerimize jogap berjek Reb mendirin diýip ol bize özüni aýan edýär. Mesih'i tanamak arkaly bolsa biz ata Hudaýy hem tanaýarys we Mesih arkaly Hudaýda merhemet tapýas. Kimdir biriniň Hudaý tarapyndan saýlanyp merhemet tapandygyny nädip bilip bolýar diýip soramagyňyz mümkin. Ya da özüňiziň nädip saýlanyp saýlanmandygyňyz barada oýlanýansyňyz. Hudaýyň merhemetine öýe bolandygymy bilmemiziň ýeketäk ýoly İsa Mesih'in aýdyp öwredenlerine iman edip,
onun sözlerini kabul edip etmeýänligimizdir. Mesih näme diýe? Olar seninkidir ve sen olary maňa berdin. Olar senin sözüňi berja etdiler. Inni olar maňa beren ähli zadynyň sennendigini bilýärler. Çünki maňa aýdan sözleriňi men olara ýetirdim. Olar sözleriňi kabul edip meniň hakykatdanna senden gelenligimi bildiler. Meni senin iýerendiňe iman etdiler. İsa Mesihiň mukaddes ýazgylarda öwredýän sözleriniň bary Hudaýyň hak sözleridir. Ve bular arkaly biz İsa Mesihiň göklerden, Hudaýdan çykyp yer ýüzüne iňip gelenligini ve Hudaý bilen birdigini öwrenýäris. Ve bulara iman edip kabul edemizde İsa Mesihi hakykat ýüzünde halaskär we Reb hökmüne iman getirýäs. Ine şeýlelikde İsa Mesihe berýän bahamyz, onu nähili kabul edýändigimiz biziň Hudaýa degişli bolup bolmajagymyzy keskitleýär. İsa Mesihi ýöne dünýäde ýaşap geçen peýgamberleriň biri, ýa-da gowmugallym, filosof, ýa-da bir adamlar tarapyndan döredilen bir mifologiýa, ýa-da toslama diýip baha berýän adamlarda heniz dolu hakykatlara esaslanan iman ýokdur. Beýle adamlar hakykat bolan Hudaýyň ýazgylaryny ret edýärler we netijede Hudaýyň merhemetinden mahrum bolýarlar. Elimizde bar bolan mukaddes ýazgylarda beýan edilen Mesihiň bize aýdyp öwredenleri esasyna bize İsa Mesihiň kimdigini bilmäge we onuň halaskär Rebdigine düşünmäge bolan yeterli hakykatlar bardyr. İsa Mesih sözleri eden işleri arkaly bolsa, muny bize dolu aýan edenler. Emma iman edip etmejegimizi biziň özümiz saýlamalyrys. İsa Mesih şu ayatlarda birinciden özünün bize öwreden sözleriniň barynyň Hudaýdandygyny aýdýar. İsa Mesihiň öwredenlerini ret etmek we inanmazlyk Hudaýyň sözlerini ret etmekdir. Biriniň hakykaty bilip iman etmek üçin Hudaýyň sözü gerekdir. Hudaý bolsa diri sözü, hatta Kur'an'na hem kelam Allah diýip geçýän İsa Mesihi yer ýüzüne iýberdi. İsa Mesih bizi halas etjek hakykat sözlerini bize yetirdi. İkinciden, bu İsa Mesihiň bize yetiren sözlerini kabul etmek gaty wajypdyr. Çyndan günah etmekten ýadan, kalbynda ruhu hakykatlara teşneligi bolan adam hakykat sözlerini kabul eder. Şu taýda İsa Mesihiň olar sözlerini kabul edip meniň hakykatdanna senden gelenligimi bildiler. Meni senin iýerendiňe iman ettiler diýmeginnäki kabul edip diýen sözi bir zady kabul edip mäkem tutmagy aňladýar. Hudaýyň bize ýazgylaryna ýa-da dürli wagyz nesihatlaryna aýan eden sözlerini kabul edip mäkem tutmagymyz gaty wajypdyr. Hudaýyň sözüne biperwa garaýan adam hiç haçan hem bereketlenmez. Şonuň üçin gadyrdan doganlarym, Hudaýyň sözlerini öwrenip, olary kalbyňyzda mäkem tutmagyňyza ünüs beriň. Çünki Hudaýyň sözleri bize ýaşaýyş berýär, bizi tämizleýär, bizi dikeldiýär we bizi imanyny berkleşdirýär. Dawud peýgamber Hudaýyň sözleri, parzlary barada ine şeýle diýär. Ýaşynsan ýoluny nädip päk saklap biler. Onu senin sözüne göre goramak bilen. Seni agtarýaryn tutuş yüregim bilen. Meni tawşyryklaryňdan azaşdyrma sen. Sana garşy günah etmäýin diýip senin wadaňy yüregimde aýap sakladym. Ya Reb, sana alkışlar bolsun. Maňa öwretsen öz parzlaryny. Agzyňdan çykan adalatly hökümleriniň baryny men dilim bilen aglan edýärin. Senin düzgünlerinden lezzet alýaryn. Güýe ähli baýlyga eýe bolan ýaly bolýaryn.
Buyrukların barada men oýlanýaryn. Senin ýollaryňa dykkat bererin. Parzlarından lezzet alaryn. Senin sözüňi men unutmaryn. Biz hem Dawud peýgamber ýaly Hudaýyň sözlerine dikkatli bolup, onuň gadyr gymmatyny bilmeliriz. Şonda Hudaýyň dogry ýoluny batlykda we üstünlükde ýaşap bileriz. Bizim wagtymyz arkaly we mukaddes ýazgylary okamak arkaly eşidýän we öwrenýän zatlaryňyz Hudaýyň sözlerindendir. We bu sözler İsa Mesihiň tohum misalynaky däneler ýalydyr. Bizim gepleşiklerimiz arkaly ýa-da mukaddes kitaby eşitmek ýa-da okamak arkaly Hudaýyň sözleri size ýetýär we kalbyňyza ornaşyp baky ýaşaýşa ýetirýän iman miwelerini sizin durmuşuňyzda öndürmek isleýär. Emma ol tymsallaky ýaly adamlaryň kalby dürlü bolýar. Ol tymsalla şeýle diýilýär. Bir daýhan ekin ekmäge çykýar. Ekip ýörke tohumlaryň bir näçesi ýoluň üstüne düşýär. Bu guşlar gelip onu çok ýarlar. Bir näçesi topragy az, daşly ýere düşýär. Topragy çuň bolman soň olar tiz gögörýär. Ýöne gün gyzanna, kökleriniň ýokdugy zerarly olar solup guraýarlar. Bir näçe tohum tikenleriň arasyna düşýär. Tikenler ösüp olary basýar. Şeýlelikde olar hasyl bermeýärler. Bir näçesi de gowy ýere düşýär. Olar ösüp, köpelip, käbiri 30, käbiri 60, käbiri hem 100 esse hasyl berýär. Ýoluň üstüne düşen däneler Hudaýyň sözüni eşidip de onu kabul etmedik adamlardır. Olar eşidýärler, ýöne kalbyna bu sözüň yer almagyna ýol bermeýärler. Şol wada hem adam janynyň düşmany bolan şeytan olaryň kalbyndan bu hakykatlary dürlü ýollar bilen ogurlaýar. Beýleki adamlar daşly ýere düşen tohumlara meňleýärler. Olar sözü eşidip onu dessine şatlyk bilen kabul edýärler. Emma olarda kök ýokdur. Çydamsyzdyr. Bu söz üçin muşakkat ýa-da izarlama bolanna olar derrew imandan yüz dönerler. Beýle adamlarda Hudaýyň sözü kök urmaýa, kalbyna dolu ornaşmaýa, netijede imanly galmaýarlar. Başga birleri tikenleriň arasyna düşen tohumlara meňleýärler. Olar sözü eşidýärler, emma dünýäniň gaýgylary, baýamak höwesi we başga meýiller ara girip sözü boğýar. Şonuň üçin söz hasyl bermeýär. Gowy topraga düşenler bolsa, sözü eşidip onu kabul edýärler we käbiri 30, käbiri 60, käbiri hem 100 esse hasyl berýär. Gowy topraga düşenler bu Hudaýyň sözüni eşidip kabul edýärler we kalbyna mäkem saklaýarlar. Ine bu iman edenleriň durmuşuna Hudaýyň ajaýyp miweleri, bereketleri dolu bolýar. Üçüncüden, İsa Mesih'e iman edenler Hudaýyň sözlerini kabul edip olary berjaý hem edýändirler. İsa Mesih bu barada dogasyna ine şeýle diýär. Olar seninkidir we sen olary maňa berdiň. Olar senin sözüňi berjaý etdiler. Hakykatdan hem İsa Mesih'e kimdir biriniň çyndan iman edenligini olaryň Mesihiň tawşyryklaryny berjaý edişinden bilýäris. İsa Mesih aýdypdy: "Eger meni söýseňiz, onda tawşyryklarymy berjaý edin." Her birimiziň Hudaýyň sözlerini berjaý edip ýaşamagymyz gaty wajypdyr. Biziň Mesihtäki imanymyz adamlar arasynda imanyň netijesini döreýän gowy işlerimizden, dogruluktaky amallarymyzdan belli bolýar. Ýagny biz Hudaýyň gutuluş getirýän hoş habaryny diňe sözde wagt etmän, durmuşymyzda bu hoş habaryny emele getirýän gowy işler arkaly hem adamlara hoş habary wagt edýäris. Resul Paulus biziň Mesihiň diri hatlarydygymy
2. Korintoslar 3. babda ýatladyk geçýär. Mähriwan imany doganlarym, Rabbimiz Hudaýyň merhemetine eýe bolandygymyz we onuň bizi saýlap seçip Mesih'te bizi özüne degişli edenliginiň şatlygyna eýe bolmagymyz nähili gowy. Bugünkü gün biz nähili ýagdaýda bolsak da Hudaý biziň bilendir. Biz Hudaýa degişlidiriz. Mesih'e degişlidiriz. Hudaýyň gudratly, mukaddes ruhy biz iman edenlerdedir. Gelin durmuşumyzyň her bir ýagdaýyna ine şu hakykatlardan ogur alan durmuşda ýaşalyň. Biz bu dünýä degişli däldiris. Rebbe degişlidiriz. Çünkü Mesih'in sözlerine iman edip onu Reb ve halaskärimiz hökmüne kabul ettik. Şonuň üçin Hudaýyň ebedi padşahlygyna degişlidiriz. Hatta belki problemalaryň içinde bolsak da, kynçylyklar bizi gurşap alan bolsa da, imanymyz üçin belki de eziyet berilýän bolsak da, bu dünýäde arzularymız yerine yetmese hem, biz Hudaýyň kydyrys we onuň ebedi cennet mekanyna degişlidiriz. Gadyrdan iyleşim, sen İsa Mesih'in ayan eden sözlerini, ýagny Hudaýyň sözlerini kabul edip, olary kalbyňda mäkäm tutmak isleýärmiň? Ve bu gudratly sözleriň sana İsa Mesih'te gutuluş berip, seni günäniň jezasy dowzak odundan halas etmegini we durmuşyňna dogurluk miwelerini we bereketli durmuşy emele getirmegini çyn kalbyňdan isleýärmiň? Ýa-da bu dinleýän sözleriňe biperwa galyp, Hudaýyň ajaýyp ýaşaýşyndan mahrum galjakmysyň? Gadyrdan nos iman getir. Hakykaty kalbyňda sakla. Şonu Rabbiň ajaýyplygyny görersiň. Eger İsa Mesih'in sözlerini kabul edip, ona halaskärın we Rabbiň hökmüne iman eden bolsaň, onda bu şatlygyny biziň bilenem paýlaş. Bu wagt bolsa, Rabbimiz İsa Mesih'in parahatlygy we bereketleri siziň hemmeňiz bilen bolsun diýip, siziň bilen hoşlaşýaryn. Hoş, sag bolun. Mukaddes ýazgylar bu dowuljak mukaddes şahsiýet Hudaýyň oglu diýip atlandyrlar diýip ýylan etdi. Bu İsa'nın fiziki manyda däl, ruhy manyda Hudaýyň oglu diýilip atlandyrjakdygyny aňladýar. Biz İsa aleyhissalamyň öz durmuşyny nähili ýaşandygyny görýäris. Ol adamlary kesellerden halas edýärdi. Olaryň günälerini bagyşlaýardy. Olary Hudaýa tarap gönükdirýärdi we Hudaýyň bagşalygynda yer berjek diýip wada edýärdi. Ol özüni olaryň deregine günä üçin gurbanlyk hökmüne hödürläp, soňra ölümi ýeňip täzeden diýerelli. İsa, "Janym menden hiç kim almaýa, özüm pida edýärin" diýip aýtdy. İsa aleyhissalamyň durmuşy diňe bir peýgamberleriň ýazgylaryny berjä etmän, şeýle hem Hudaýyň mukaddes sözüniň hakykylygyny tasdiklady. Rabbiň sözü sapdyr. Rabbim, seniň sözüň ebedidir diýip peýgamberler ýylan etdi. İsa'nın özü şeýle diýdi: "Gök hem yer geçer, ýöne meniň sözlerim asla geçmez." İsa aleyhissalam bize bol elin durmuş vermek üçin geldi. Adam eren bagynda Hudaýdan boyun gaçyranyna, ol öz ýoluna ermegi saýlady we onuň bu hereketleri onu yaradyjydan çetleşdirdi. Mukaddes ýazgylar bar günä etdi ve günäniň muzdy ölümdir diýip ýylan edýär. Bu ruhy ölümi, ýagny Hudaýdan baky aýralygy aňladýar. Emma Hudaý Ibrahimyň oğlunyň ölümine derek goçun gurban edilmegini hödürleýşi ýaly biziň ýerimize ölmek üçin İsa Mesih'i iyi berdi. Onuň durmuşy, ölümi we täzeden diýilmegi Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Enne İsa'nın izine erýänleriň diňe bir günäleri bagyşlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar cennette Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şunu hem İsa aleyhissalam her adama hutşu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine ýermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun.
Kapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip kapyny açsa, içerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi. İsa Mesihiň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňlydýar. Onuň aýdýan zatlary bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony ana markaly merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýygyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çağırmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýyzyna erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime kulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilek arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekilere de Hudaý barada gürrüň berip, onu söýüp ýyzyna erýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onuň ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ýytyar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.